Toyota bilen Lexus'un näme tapagy bar? Ona men size düşünürdim. Lexus Toyota kompaniýaky, ikisi bir kompaniýa. Ýöne Lexus Toyota kompaniýanyň lüksuwy maşyny, ýani lüksuwy brendi. Arkamdaky duran maşyn Infiniti. Nissan kompaniýasynyň Infiniti-de edil Toyota Lexus bolşýarlar. Lüksuwy sedany, ýani lüksuwy maşyn çykarýan bölejegi. Hemmeňize salam oglanlar, gyzlar. Bu mağdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Bugun kabzordak maşyn, sportivny vid, owodon, lüksuwy sedan Infiniti Q50. Bu maşinler menen birinji ýerek tanışan oglanlar. Edilse ýalak. Men ýony şu aşyn sürüp gördüm. Iň halandadım maşyna ýol tutuculugy we ýöreýişi. Nolan ýüzeçeni 5 sekunda oglanlar. Iň çalt razgon alýan maşynlarymyzyň biri ýurdumyzdaky. Bu maşynyň has sportsen varianty bar, Red Sport dip. O maşynyň 400 at gücü bar we 4,5 sekundda ýüze çykýar. Bu nemiz biziň prostoy. Maşyn daşyýdyna seredin. Göwnüňiz ýaram. Lüksuwy sedan dip bize berdiler da şun Infiniti kompaniýasy. Raskoşny diýä, elegantny diýä, karoçy polny öwüp şuwat reklamasyny gördüm da bu maşynyň. Seredýän çalyjy nidastatçylary bar. Bu maşynyň radnoy bolmalysy ana şu ýerde suratdaky. Suratda has owodonlar bärdäkiden. Öňler snäşka, şu diska snäşka edipdirler da. Kän bir gelişmenler bu maşynyň birazçyk başgarak dizayn etmeli. Ýöne radnoyak diňe ol krela seplen maşynyň. Win koduna goýjak kim bu maşyny almak istese de. Bu maşynyň fanady känmi biziň agdalamyzyň içinde? Azmy onu bilemok. Ýöne kommentariýada oglanlar sorapdy Infiniti Q50 dip. Bu maşyn bizde gaty kän edel. Zapça sagdaýlar nähilekkä. On kän biljekkel kaçsy gaty o ýöne. Egerde siz Toyota'ny halaýan bolsaňyz, bu maşynany halarsynız. Näme üçin? Ikisem Ýaponiýa kompaniýasy, ikisem Ýaponiýa kaçsy. Maşyny iň halandadym ýöreýiş dip aýtmak bolanlar. Birinji ölenine gorkada enside BMW-ny halaýan oglanlar bu maşyny halar. Motoryna seredin. Üçlük twin turbo. 300 at gücü bar. Nolan ýüzeçeni 5 sekund, käbir istoçnikda 5,5 diýär-de, ýani men barladım. Mene 5 sekundda çykardym. Значит, sizden 5 sekundda çykaryp bilersiňiz. Öňünden seredýän birazçyk bir derskija witchaşy bar bir. Bileňiz näme etdirler Ýaponlar muny? Lüksuwy ýanky bir owodonja sedany hem bir biznes sedan edipdirler, hem bir sport goşupdyrlar. Düşünüňizmi? Şu maşyny siziň isleýän hemme zadyňyz bar. Sport bar, ýol tutuculuk, ýöreýişi elbetde şoňa degişli. Owodonluk bar. Inni maşynyň salony görkezýän. Häzirki zaman funksiýalaryň hemmesi bar diýär şu maşynda. Bezkülçewy dostum. Açdy. Täze LED çıralar. Ýançy gowkeny. 2 sany monitor, 2 sam sensorny ulanlar. Pribor обычный, mexaniçki, podograf sidenýa bar. Lük çagaş bar elbetde. Start stop. Otlanşygy. Palasadatçyk, cruise control, hemme zat bardyr oglanlar. Şu wagtky zaman tehnologiýalaryň hemmesi bar. Torpedo owodon oglanlar. Bir hilek sportivny torpeda. Serdiň bakaýryň haladyňmy ýöne şu ýer bir hilek bolup durkän gözüme ulanşanok. Bärde şuňalçyk, barda çok. İçem zamuş. Serdiň oglanlar zamuş. Bir wagt zamuş kuş wada ýadyňyz şam ana şol. Baryň içi edil şoňalyk zamuş. Bärde Type-C we USB. Bu da AUX. 7 skor avtomat oglanlar Tiptronic diýsem bolýar. 7 skordur bu. 50'de geçirip bilýäňiz çapyşmak isleýän wagtyňyz. Ýöne çapyşmaň. Kamera zadna vida bar elbetde. Parktronic öňünde ýzyna bar. Serdiň. Ana 5 kamera elbetde bar oglanlar görýäňizmi? Apşifkasy motion ken oglanlar. Hiç ses ýok salonda.
Indi men şu ýerde häzir kamera bir zat diýen bolan, käwre bolan halanyp da XS kamerada we S kamerada ola salonda tykyrdy ola. Köpüňiz bilýänsiňiz, sürüp görün raýdaýyn. Ana şo ses bärde ýok oglanlar. Bärni ana motion edipdirler. Bilemok Toyota kompaniýasy soňky döwür bir helek raslabit etdi däre, taga maşynam satylýar diýip kän bir ünseren o şo zatlarna bärde şoň ünserilipdir. Apşypkagyna derdim. Motion edilen branirini ýalylar. Şuma izolyatsiyasy zavodskoy ýöne Toyota Camry'dan, Avalon'dan has gowy. Ýöne men ýalňyşym şu ýerde. Bu maşyn Toyota bilen deňişdirýär. Bu maşyn Toyota bilen deňişdirmeler, bu maşyny Lexus bilen deňişdirmeli bolanlar. Yes bilen. Ruchkagynyň dizaynına serdim. Nähili. Stilin jetdirler de hemen motion etdirler bilen bir arkan çekip bolýar da aray döwläjek zat däller. Diýjekler gowetdirler. Mesele ýok. Öwmelerini öwýäs oglanlar maşyny. Indi döwmeler hem ýetip geldi. Ýekece minusy şuň zapçaýsy bizde azyrak oglanlar. Aýdaýyn ba zakada gelýär, ýöne azyrak, ýöne edil bir döwülüp ýatandan bilemok. Bir ýer degräýmeseňiz döwüljek zat ýok. Ýagy prinsipi ýaglar bolýar, filtrler hemmesi bolýar. Opşam günlük rashodnikli zatlar bolýar, günlük dälini ayda, 2 aýda çalyşýan zatlar. Kalotka, nakladka, o zatlaryň hemmesi bar. Bir zada düşünmek, näme üçin bu maşyn bizde az, näme üçin bu maşyn biziň ýurdumyzda az? Öýüne serdim. Kojasyna serdim oglanlar. BMW kojasy ýalyk, Camry'ň kojasy ýalyk däl şu. BMW kojasy ýalyk. Gaty galyn kojadan edilipdir. Skare so gaty uzak wagta gider bu. Bärde şuňa çykpat stakanik ýöne ýyly prostoy oglanlar. Bärde serdim. Ýöne bir ana. Yapdyň açdyň. Bärde de sensorjyk saçaş goýun bolsalar da has gowalarda ýyna da bir klimatçyk goýsalar, has gowalar ýöne goýmandylar. Minus oglanlar. Açdyma. Galdyran şunu. Galdyraýsyn. Galdyrmandyrlar ana. Şu ýerde amatly we gowy ýagy bilen tanıştyraýyn oglanlar. Green Hill. Hemme maşyn şundan goýan. Inni 10-40 bilen 5-30 gelip otýar. Nesip bolsa ondan soňra soňky täze maşynamyzda da diňe şunu goýar. Yurdumuzda öndürlýär. Şoň üçin hem amatly. İçiniň prisatkalary ýöne Amerikan Infineum kompaniýasynyň prisatkalardyr. Arkaýyn internetde ýazyp öwrenip bilýäňiz o kompaniýa hakda. Indi şu maşyn men size sürkür ködeýin oglanlar. Howpsuzlyk rymanyny ýatdan çykaramda oglanlar. Otlan şuna serdim. Bir barçyk operator bu gedek men ýyda geçirdim. Kas gowy görünsin diýip sizden ýaram öňe söýşürdim. Gaz alşygyna serdim oglanlar twin turbo. Twin turbo bilen prostoy turboň näme tapawdy? Ýekece tapawut twin turboda 2 bolýar. Düşdüňiz? Abyşny turboda bir turbo elene kabaşym men. Bir turbo ýöne Stinger'da двойной turbo elmeli. Eko rejim, standart rejim, sport rejim. Sportda geçirýäs elbetde. Barlak göreli. Bärde de oglanlar serediň häzir sport rejime geçirýän. Bärde rulam sportivnet bolýar. Podveskanam sportivnet bolýar. Has gataryal, has jostkolyal, has gowy ýol tutarýal. Ýöre şuna serdiň operator ýyzadyň ilýär. Ses çağışını öğrenme. Cana yürüyer o bulu. BMW emotsasyny berýän maşyn oglanlar serediň amga. Aşypka var ha, hiç el yok. Sarca zadın kadar tigrinkidir oglanlar. Bizde birazcık elini azyrak saklanýar bilýäňiz. Şo sebäpden aşypka çykýan mena reskasy ýürüşin görkezýän ölen polny privoda zaman ýörýär maşyn. Hiç el zadanok. Sygyrçak golýaňa bärde oňarak satýar oglanlar polny privod bolan. Indi ýörüşiň daşyndan görkezýän serdiň oglanlar mikrofon operatorda ýok, diňe menne bar. Agar siz salonyň sesini eşitýäňiz, ikinji zaýasda daşyndan ses eşitýäňiz, elek mikrofon goýup gaýdyp dursa. Indi operatora berýän mikrofonu daşyndan ses çağışyny eşitdim. Basaňda atýandyr bullshit. Elbet ýörýär. Serdim bunu. Bak. Kadera bullshit jenora. Bak edip. Daşyny eşitdilen, on bilemok salona gat priятный diýär o.
Indi edil atyan gülşetiliydi ma ulan oňar paň edip beýle gatjan gülşetillerler bu. Ýöne priýatnja. Twin turban belki şol двойной turban öz ses bolmagy mahmal. Basaňda ýöne resk iksem işleýär. Turbo motorun içine howa salýandyr ulanlar. Howan salýa has motorun içinde ýanky benzin ýanyp has gowur güç berýär edýändir. Düşünüňiz, ana şoň kömek bar. Käbir adam ay turbo motordan bir motor bolmaý diýär. Ýok, oňa zat ýok. Elbetde asly turbo motorun özü ömrü обычный простой motordan, atmosferli motordan ömrü gysga. Ýöne sen şoňa görä emosiýal ýa ulanlar. Обычный motorda sen 1000 ýalyk ýöreýiş alan okda, düşünüňiz. Hemem ýene bir zat, turbo motorun öz ýagy bar. Öz ýagjaşyny goýsaňyz, wagtyny hemme çalışmalyca zatdan çalışsaňyz, elbetde oňam ömrü uzak gidýär. Maşin ýol tutuculugyna gördüňiz, bassaňa maşin gow gatýar, rul sammat bolýar. Hiç ýagdaýda ýüzen ok. Ýol nähile zat bolaýsyn, mesele ýok. ABS sistemasy gat idealny ödem ýürüti öz bezapasny sistemasydyr bu. Infinity ulanlar prostoy ABS däl berdi. Wapşe başga zat ötür. Öz tehnologiýalary. Canım göreşi o. Maşin näme? Çalaja bassaň görýär. Gowardym. Ana maşin diýen şungalçyk emosiýa berse-de, bir emosiýa alyp sürseň da men ana şondan birken Highlander'ı yankı Ericsson'un önkülörünü halamok. Ana sonku Ericsson adyňy düşýärmi? Ana onu emosiýa alyp sürdüm. Munda dedil şoňaly. As Highlander'da da oňaly emosiýa ýok. O maşynyň öz ýeri bar. O maşyna yankı çaga gomo gitmäne gowy. Atak Highlander. Men bir kaltýana ýaşlyň maşyny. Ana muňala hedilik ýok Highlander'da olanlar. Samolyot. Allah can nesip etsin hemme şungalçyk täze zat almak. Hökman Toyota däl olanlar. Toyota'dan başga gowy maşinlar bardyr. Yaponiýanyň başga da kompaniýalary bar. Toyota'dan başga. Olam kaçsız gowy. Ýöreýänki meseleji we zapçasyagda biraz gatrak gözläp tapmaly. O da näme üçin gatazyrda? Bizde gatrak Dubaýa bardyň, dökün näçe gerek diýsen bar. Onda şuna gelýär. Abyşny çalşylýan zatlary berde de bar. Düşündiňizmi? Ayda ýylla bir gerek çalşylýan zatlar bar. Kalotka, ýağ, ýanklatlar berde de bardyr, mesele ýok. Ýöne häzir bir et degirseňiz, adeseňiz baka boýun onsurmasyn, ana o zatlary gatrak galan da adam döwülýän zat däl, köp saýja plan zat döwülýär. Arada kiýan granadyny gözlemjede ana kiýa da eýem döwül. O asly aňardan geleni ýalňyşda kılıpdyr. O döwülen ol. Döwüljek zat däl, granat diýen zadyň ýagsyz sürmeseň şoň granat kaçan zaý bolýar. Pylny ýyrtylyp dökülse zat etse. Onu şoň üçin men aýdýan. Gyş gelme, gyş etip gelýärmi, öňümizde ýagynmy? Hada boýşy garyp hemme yankı öňdäki granatlaryny görkedim. Nähile pylnikler barmy, ýokmy, ýyrtykmy, şo zatlaryny çalyşdyryň, meýleşni rasxotlaryny ediň. Şonda maşin has köp size hyzmat edýär. Gowardym maşin bar, mulçuruljaş berdi. Dizaynda gowy haladym maşin. Mena bolýar diýen. Videoň adyna da şonu goýsak bolýar. Infinity Q5 mena bolýar diýen. Ana maşynyň motorunyň sesi şu wagt bassyk, polny bassyk. Gow kösedik maşyny. Motorun hiç ile artyk bir sesi ýok. Öz ses çalyşy bolmalysy ýaly. Bagajymyz gaty ulam däl, gaty kiçem däl ol. Normalny boljak. Примерно 500 litr обычный Cameron kýalak. Ýöne ýyzaşyna serdiň ýyzky farajyklaryna. Bilen näme ýatlatdy şu fara. Biljek bolun. Haýsy Logan maşynymyzda şuňalak ýa. 2012 Avalon, Spiral Avalon diye ana şonkýalak. Gatowadan ýa. Zawod goşa ulşytyl elýär ulanlar. Bärde goşa ulşytyl bolmasa bolmaýar. Sebäp twin turbo, üçlük twin turbo. 3,5 ming berýän emosiýasyny berýär. Köp 3,5 motorlardan has çaltba adam alýar. Indi köpüňi soraýan, o näde beýle bolýar diýär. Turbo we ýa-ni turbinalar. Ondan da saram. Maşynyň näçe motory ulolluça, şonça agramam ulolýandyr. 3,5 motor agyr bolýar üçlükden. Düşünüňiz? 2,5 motor wapşe ýeňil, 2,5 ming häzir turbolar bolýar, ýeňiljek. Şusturja bolýar da, düşünýäňizmi häzir? Arkaňyza
näme bir halty un alyp ılgajak boluň we unu aýryp ondan ılgajak boluň. Primer düşünürip bildime. Kuzowda oturýar motoruň agramma. Öz agrymyna götürmeli o 3,5 motor. Şondan soňky döwür ünseren bolsaňyz ul motorlar aýyrdylar-da, kiçi motor we turbina geçdiler. Näme üçin? Şol tizligi berýär, şol moşnysty berýär, şol bir at güç ýöne kilesi ýeňilleşýär we benzin ýakyjylygy azalýandyr. Benzin ýakyjylygynyň azalmagy täze tehnologiýalar ulanylýar motorda we motoruň öz agrymynyň kiçelmegi bilen. Düşündiňizmi? Häzir Aşgabat awtobany ýaplak gidin ýokajyňyz we gaýdyşyň polny salon gaýdyň. Ýaplak gaýdyň. Rasgodyny bilersiňiz. Maşynyň içi polny salon bolsa, has kän ýakkandyr. Düşündiňiz? Sebäbi maşyna agram düşýär, motor agram düşýär, nagruskal işleýär. Maşynymyz şuňalyk 18lik zavodskoy diskde asygara bolmaly bu da. Ondan şuň pakrişkasy, öz zavodskoy pakrişkasy ýürüýte sportiwny maşyna dakylýan pakrişka. Deşilip ýarlaýan ýagdaýynda belli bir kilometr şunu ýelsi sürüp bolýar. Şoň üçin şu ýerlere sammat edilen gaty daşýaly bron pakrişkada diýerler. Ana agşam oglanlar wineshni idi. BMW adam ýa-da BMW dizaynerli işlerini olaýmasa bu maşyna üstünde. Derdim. Owadan maşyn mesele ýok. Ählap darlaýyn teze gorkadaýyn nasyndan. Motoram işläp dur, sesini eşitýäňiz. Şu ýerde goşmasadym, aýtmasadym aýdaýyn. Video goşarym muny. Biziň bazarlarymyzda badyr bu maşyn tatlykda ba 16-20 miň dolar aralygynda satylýar. Ýylyna we ýagdaýyna görä. Bu maşynymyz biziň 2021 modellik ýa-da 20 miň aýagy. Bular ýöne 2013-nji ýyldan çykarylyp gelýänler. Infiniti Q50 2013-nji ýyldan çykaryp gelýär. Maşyn gowjak eken oglanlar. Indi men şu ýerde size win code'uny goýaýyn. Ýazyp görüň, aňyrdaky ýagdaýjynyň suratyny goýaýyn. Görüň, elbetde. Bu maşyn satlyk. Bu maşyna 18 miň dolar diýär. Alalaşak täsini. Edil bu maşynyň fanatlary baý bolsa agzarlamyzyň içinde aşakdak nomerlere jaň edin, bilen çataýyn, gurlaşyň öýdüňiz. Ab men ýagdaýam ba Toyota uru bilen tapa jok, näme lüboy bir ardan maşyn olsun, gymmat maşyn olsun, ab men edip bolýar, üstüniň pulunu düşünmeli ýöne. Lisiçka babyşa şoňal bir ýörgünje maşyn bolsa, getirin ab men edip goýarys. Meselem, o maşyn men arkaly, problem ýok, bu esini nag çykaryp goýarys. Ana şoňal ab zor oglanlar, göwnüňde ýaranır diýip pikir edýän, maşyn bilen dogry tanışdyrdy mykam diýen, näme ýalňyşym bolsa, aşakda kommentariýada belläň, elbetde bir güýçli avto ekspert da men prosto maşyn lübitel bilýäňiz. Nollan başladyk, siz bilen golladyňy başlandy. Şu adam gollak gelýäňiz sag bolun, taňar elkasyň. Allahjan, biz sylan Hudaý sylasyn, hemmeňiziň işiňiz uğruna bolsun. Kim nähil maşyn alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esas satym janyňyz sag bolsun. Dawaýçy, şu maşyn görüşýüne terdim, şu ýerden ýörek gidişýüne.